Awganistanyň paýtagtynda janynyň geçen hüjümçiniň howa güýçleriniň harbiýlerini alyp barýan awtobusyň golaýynda özüni partlatmagy derarly adamdan 8 adam wepat boldy we ondan gowragy yaralandy. Kabul Üniversitetiniň golaýynda bolan bu hüjümüň jogapkärçiligini Taliban öz üstüne aldy. Bu Talibanyň musulmanlaryň mukaddes Ramazan aýynyň dowamynda aşyran birinji hüjümüdir. Moldowanyň paýtagty Kišiňowda Ýewropa Birleşiginiň müňlerçe tarapdary parlamentiň öňünde ýygnanyp kanun goraýjylaryň Moldowanyň Ýewropa Birleşigi bilen assosiasiýa barada ulalaşygyny makullamagyny şartlykly garşy aldy. 59 ýetin goldamagynda we 400-üniň garşy çykmagynda makullanan bu ulalaşygy kommunistler boykot etdiler. Moldowanyň resmiýetleri Ýewropa Birleşigine agza bolmak maksadyny öz öňünde goýýanlygyny aýdýarlar. Qazaqstanda aktivistler Ortiýetiň Astanadaky elçihanatynyň resmiýetlerine prezident Vladimir Putiniň adyna ýazylan protest hatyny goşurdylar. Protestçiler Qazaqstanyň Baykonur kosmiki toplumundan Ortiýetiň Proton raketalarynyň uçurulmagynyň bes edilmegini talap edýärler. Olar Protonyň ýangyjynyň ören zäherli bolup töwerek daşa zeper ýetirýänligini aýdýarlar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.